Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Türkmenistana tapar eden bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleriniň sosial mediadaky suratyny garaşsyz neşire iýerendigi üçin 4 ýyl azatlykdan mahrum edildi diýip Türkmen News neşiri habar berýär. 15 sentýabrda Aşgabatyň Bagtyarlyk etrap kaziýeti 26 ýaşly Nurgeldi Halykowy 4 ýyl azatlykdan mahrum etdi. Ol bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleriniň suratyny Türkmen News neşiriniň redaksiýasyna iýeripdi. Nurgeldi bu suratyň awtory hem Oňa toslama aýyplamada, ýagny galplykda iş kesildi. Onuň hamala bergisini ýzyna bermändige barada dosty tarapyndan arza ýazylypdyr diýip neşir belleýär. 14 dekabrda çap edilen maglumata görä bu suratyň asyl nusgasy Ýyldyz mehmanhanasynda dynç alan Aşgabatly gyz tarapyndan 12 iýulda düşürildi. Bu gyz COVID-19 pandemiýasy sebäpli ýurda sapar eden bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleriniň howuzyň başynda oturandygyny görýär we olary surata düşürýär. Suratyň awtory onu Instagramda paýlaşýar. Şol ýerde bu suraty odal bu gyz bilen bir mektepde okan Nurgeldi hem görýär. Ol suraty Türkmen News neşiriniň redaksiýasyna iýermegi zerur hasaplaýar diýip neşir belleýär. Habara görä ertesi güni 13 iýulda Halykowyň tanşy onu Instagramdaky dostlarynyň arasyndan aýyrdy we soňra da ondan bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleriniň suratyny onuň ýaýradandygyny ýa-da ýaýratmandygyny sorady. Bir näçe sagat soň takminan 5 töweregi ýigit polisiýa çağıryldy we şondan soň onuň bilen aragatnaşyk ýitdi. Redaksiýa şondan soňky bir näçe günüň dowamında Nurgeldiň nire dediğini anyklamaga synanşandygyny, ýöne onuň maşgalasynyň bu waka barada gürleşmekden ýüze örendigini hem belleýär. 6 iýulda ol polisiýa çağırlandan 13 gün soň Türkmen News Nurgeldi'den habar aldy. Nurgeldi hamala özüniň ýylyň başynda kardalan $5.000 bergisi sebäpli polisiýa çağırlandygyny öňe sürdi. Ol hamala kard berjiniň özüne garşy beýannama ýazandygyny aýdyp, her gün polisiýa çağırlandygyny aýtdy diýip neşir ýazdy. Redaksiýa Nurgeldiň şeýle bergisiniň bardygy we ondan onu ýzyna gaýtarmagy talap edilýändigi barada özüniň bihabardygyny, ýöne Nurgeldiň bu mesele barada özlerine aýtjakdygyna ynanmagy esaslarynyň bardygyny hem belleýär. Emma muny anyklamak bize başartmady, sebäbi şondan soň Nurgeldi habarlaşmady we sosial torda hem görünmedi. Oktyabr aýynyň başynda berginiň üzülmezligi galplyk hökmünde ikrar edildi. Bagtyarlyk etrap kaziýeti redaksiýa beren maglumatynda Nurgeldiň 15 sentýabrda 4 ýyl azatlykdan mahrum edilendigini tasdiklady diýip neşir bu işin bütün dünýä saglyk guramasynyň delegasiýasynyň suraty sebäpli galplaşdyrylandygyny aýdýar. Adatlyk radiosuna bu aýdylanlary öz ýurt içindäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Bu barada Bagtyarlyk etrap kaziýetinden hem kommentari alyp bolmady. Redaksiýa Türkmenistanda goşadyrnyk içinde rejimiň duşmany hasaplanýan adamlaryň galp jenaýat aýplamalary bilen hökm edilmeginiň giňden ýaýrandygyna ünsü çekip, ýakynda ýurist Peýgambergeldi Allaberdiýewiň huligançylykda 6 ýyl azatlykdan mahrum edilendigini ýatlatdy. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän guramalar Allaberdiýewiň daşary ýurt aktivistleri bilen gatnaşyk saklandygy üçin galp aýplamalar esasında türme tutsaglygyna hökm edilendigini aýdýarlar. Oktyabr aýynda Human Rights Watch guramasy beýanat ýaýradyp, adam hukuklaryny goraýjy 10 guramanyň türkmen häkimetlerini Allaberdiýewiň tutsaglygyny ýatyrmaga çağırandygyny aýtdy. Belläp geçsek, söz azatlygyny berk basyp ýatyrmakda tanqidlanýan Türkmenistan soňky aýlarda ýurtdaky maglumat el ýeterligini has hem çäklendirmek uğrunda hereket edip başlady. Bu hereket Türkmenistanyň daşynda türkmen hökümetiniň we prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatyna garşy geçirilýän protest çäreleriniň şeýle-de internetde, hususanda YouTube'da tanqidi çykyşlaryň we maglumatlaryň ýaýwanlanmagynyň ideýany amala aşyrylýar. Geçen dynç günleriniň dowamında Lewawyň administrativ merkezinde we beýleki ençeme etrafynda onlarça adam internetde garaşsyz habar serişdeleriniň, türkmen opozisiýa siýasatçylarynyň we aktivistleriniň maglumatlaryna tomaşa edendigi üçin soragy çekildi. Adatlyň yerli habarçysy bular ýaly ýagdaýlaryň öň hem bolandygyny, emma soňky döwür howpsuzlyk güýçleriniň bu çärelerini şol sanda hakyna tutulan şuurlaryň hasabyna hem hassa güýçlendirendigini habar berdi.